Hoo! Esselamu aleýkum doganlar. Hoş geldim. Ebu Sporda hoş geldiniz. Oho doganlar. Bagtyýar Spor, Bejen Spor, Murat Sport, Bi direkt. Ebu Sport gowy zat bar. Hemmesi 5 manat. Balenciaga dub baka 5 manat. Nokat. Zara 5 manat. Nokat. 5K 5 manat. Nokat. Delfin 5 manat. Nokat. Celine Dion 5 manat. Nokat. Calvin Klein 5 manat. Nokat. Ebu Sport adres Aşgabatly Hitrowka setaforyň ýany. Nokat. Eyvallah. Salowmaleýkim aga. Waleýkim essalam. Agam şu likijini geçiräýdä. Boldy boldy häzir çyk geçireris. 25 manat boldy. Tandyňmy agam? Ýok tanamok. Berdi tanaýaňmy agam Begmenow? Berdi Begmenow hawa o tanaýan. Şoň jigisi la agam belli aýda. E, puluny bermeseň bolanok. Ýa belli aýda agam gelýän la ertir. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Düýnki zatlar agam geçiräýdä. Bolýa bolýa. Agam belli aýda men Berdiň jigisi la ýa. 8 manat bolýa 8 manat. Berdiň jigisi la agam belli aýda Berdini tanaýaň agam. Eý tanaýan ol indi ara puluny bermeli la ho. Ýa Berdi geler agam daga. Alo. Berdi salowmaleýkim dos. Gowumy ýagşymy taplaň. Berdi jan nemen aýsaň ýüzi çapyk rožadan gyşyk bir samsyk jigiň barmy? Ona hel on ýaly jigim ýok. Aý men Berdiň jigisi diýip marketden bir giden zat alyp gelip Berdi berer diýer-ä how. On ýaly jigiň ýok dämi dos? Boldy dos. Bor dos. Bagyşla bimaza edenimi bolýa. Habarlaşarys. Indem Berdiň adyny ber-de gelsene sen. Kim ýazdy? Salowmaleýkim agam. Oo, berdiň indi. Hä, geçiräý da. Geldim bajym. Awa tanadyň agam. Ey, siziň kompaniýaňyzam mamay. Awa, kompaniýa. Aý, tüweleme. Ine biziňem kompaniýamyz bar, ine Mello diýip. Marda çykaryp otyr, sag bol. Ýok, diňe şuny iýen agam. Ha, ha. Şu wagt Berdi bilen jaňlaşdym. Sen ýalaky jigiň barmy diýdi. Olam sen ýaly samsyk jigim ýok diýdi. Düşündiňmi? Şu zatlaryň puly gereg-ä, bize-de aýlançyga gereg-ä. Häzir Berdi jan bilen seni ýüz duşduryp bar-a, akyl sapak bereýin-dä. Ýöre. Başlygyň jigsi Toýlyşka. Kakamyrat gelibärik. Diňleýän başlyk. Häzir Toýlyşka gelýändir jigim. Şoňa gowy hyzmat etdim bormy? Bolýa bolýa. Toýlyşka salowmaleýkim agam. Aleýkum. Geliň salaman. Gel agam ýörük aýdymam açyp goýdum sen. Aý malades tüweleme. Geç agam. Aýna jany diýdirip otyryn agam. Hawa Toýlyşka jigim. Doganjygym geldim men ha. Wiý bolýa häzir häzir. Ha bolýa bolýa. Ine amca menýu. Aý ýok jigim sen özüň süýjüje naharlardan äkelip ber. Şeýdaýynmy? Hawa öz wkusyň boýunça. Boldy boldy. Nahar saýlamzok aý jigim. Ofitsiant geliber. Gara saatjyk oturyber şu taýda. Barar nädir? Amjan otyrsyňmy? Hawa Ine getirdim. amca naharlar. Aý sag Mangalymyz agam süýjüje. Aý sag bol jigimjan. Işdäň açyk bolsun agam. Gerek zat bolsa-da arkaýyn aýdybermeli. Ö, gelsene bäri, garaşyp otyryn-a men. Garaşyber-de, başga işiň barmy o? Nam steýkçiňem işdäň açyk bolsun. Eý, bu zatdan men nädip iýerin-ow, jigim? Galansoň özüň iýýäň-dä. Hawa, iýeris agam, sen goýsaň bolýa, iýýäs-de mesele ýok. Goýjak diýip her gezek özüň iýip gidýäň-laý barysyny. Doganjygym, ofisiantlaň birem gelenok ýanyma, nähili boldy-aý bul? Hiç hili seredenoklar-a. Alýo. Diňleýän başlyk. Kime hyzmat edip otyrsyň? Aýdymçy Toýlyşka seredip otyryn-da. Sen gapdalyndaky kapsula seret. Garaşyp otyr meň jigim. Wiý. Amjan salowmaleýkim. Aleýkum essalam abijim. Amjan adyňyz näme? Toýly, ýöne garyndaşlar Toýlyşka diýýär. Körpe bolansoň gowy görýärler-de. Amjan näme hyzmat? Aý bir steýk da bir özüň sazyna. Başlygyň jigisimi siz? Hawa, hawa. Amjan bagyşlarsyňyz-a men ýalňyşypdyryn-aý. Aýdymçy Toýlyşka seredip oturypdyryn, ýalňyşypdyryn Amjan. Häzir derrewç getirýän dogamy? Boldy, boldy. Aý hälden aýdaýmaly-la, bro başlygyň jigisi. Agam işdäň açyk bolsun. Sag bol, sag bol. A bagyşlarsyň da şu başlyga jaň etdirip gelenlersiň a? Ýok, prosto iýip içmän obeda geldim. Başlygyň tanşy däl, jigisi dälmi siz başlygyň? Ýok. Başlygyňy tanamogam. Aý agam aýtda onda o hälden o nähili adam ekeniň başlygyň jigisiniň kekena bula toý düşki diýip jigisi gelipdir a şoňky ekena o aýdaýmalyda o nähili adam aý. Men nä zakaz etdim a? Aýtda. Nä tentekmaý siz? Öňdäki nahar äkidibilýärler bar işdäni pozdular aý bular. Agamjan bir aýdaýmaly bir o adamçylyk o bir o ýalňyşlyk bolýar a o hökman toýluşka diýse sen dälsiň a toýluşka o. Agamjan otyrsyňmy bagyşlarsyň da men naharlaram getirýän paka şu salatjyk zat bilen güýmen agam ýalňyşypdyryn aý bagyşlarsyň da Agamjan başlyga düşündirip aýdarsyňyz da bagyşlarsyňyz da ýalňyşypdyryn aý. Ýa bally bally arkaýyn jigim bolýan zat. Işdäň açyk bolsun a men beýleki naharlarymy getirýän bolma. Bally bally jigim sag. Boldy eje düşündim galyňda gürleşiň şon ýarak dämi? Şo gyz alyp bermeli dämi indi? Halyny mebelem hä? Düşündim arkaýyn prostoýny alyrman. Betini alýan men nemede. Festiwal gala geldim şu wagt. Boldy eje. Zdraste. Hä, saglyk oňatçylykmy gurgunmy? Покупай. Kim popugay? Haly alýas. Wiý, hä, sen şo gyz, hä? Hä, suratda bir hili köý. Hä, tüweleme. Gowy edeniňiz. Aý, bolýa. Siz almaly halyny, hä? Bolýa, ýörüň. Ýöre, ýöre, ýöre. Saçyny näme makiýaž etip Şu? Ýok, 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 hiç zat, hiç zat. Tak, o jaýa buny, o jaýa da muny. Ikisini hem alýas. Может, bazara gidýäs? Ha? Bazara gidip alarys gymmat. Bazar, bazarda ýok o şuň ýaly zat o. Iň gowy zatlar şu taýda bar. A bazarda ol palas salas alaýmasaň haly ýok taýda kän gör. Tak. Ana o jaşam bir göreýin men. Wally, siz neme öýe dastavka edäýen salgyny aýdandym kassa. Biz indi mebel almaga gitmeli. Ýa. Näme mebeli? Mebel almaly, almaly diý. Haly al, mebel al. Gerek gal, o maňa sen ýaly är. Bolan bolsun, käşir ýalak bolup. Maňa-da sen ýaly gerek ýaly-ow. Alo, eje. Aý, bular şu wagtdan çydamady, gitdiler. At ber muny. Ýa merjen aljaklaý mena. Şu hemme taraplaýyn. Ýa neme, ýaňky maşynam bar, jaýam bar. Owadanja. A? A bir gyrarakda aýyryp goý, häzir merjen tapaýyn, geljek tozandan merjen puluny töläp alyp gider. Özüme töläp zadyny bir. Eje, men merjen tapaýyn bolmy? Dogan üçin açyp beräýdä açylýanym ýokda. Meselem he sestra. Öý açdyňmy? Spasibo. Eý waý. Öý gowmy ýagdaýlar? Normal normal. Öý toşny gowmy ýagdaýlar? Gowy gowy normal. Stomatologa gitmeli bolaýdyň öýtýän. Bar tanşym. Öý. Dost, gaýrat et-de aramyzdaky bergiňi şu gün beräý-dä. Özümem kösenýän, bolmasa soramazdym. Barja puluma baýramda çagalara ujyk-bujuk alaryn diýip otyrdym. Emma bergim barka wyždanym el bermez. Gowusy Oraza aýy gutarmanka bergimi bereýin. Hem dostum begensin, hem men rahat bolaýyn. Alo, gowumy dost, näme ýagdaýlar? Hawa. Şu nirde bolsaň aýdaýda men seň ara bergiňi berip gaýtjakda baýrama bara bergisiz geçeýin aý diýdim. Bolýa, bolýa dost. Salam. Gowymy ýagdaý? Näme gowy? Geldiňmi? Hawa, hawa. Bergini getirdim-le. Sag bol, saňa köp köp köp. Daş boldy. Ýerine düşdi. Sag bol. Sag bol, ýöräýin men. Ýok, durmaz dost. Men indi bar baýramda oba gidip barýan. Çagajyklaryňa bir sowgatjyk taýýarladym. Kabul et, gaýrat et dost. Sag bol, saňa. Ýok, ýok, durmaz. Dawaý dost, sag bol. Saňa-da sag bol. Bolýar, sag bol.